Salam eýdiler, iyi vatandaşlar. Gowumy ýagdaýlaryňyz, gowumy jan saglyklaryňyz. Sesim oňa eşdilýärmi ilişler? Şu wagt 3 kanalda, ýani YouTube'da, Türkmençilik kanalda, Facebook'da öz sahypamda, biram Twitter'da öz şahsy sahypamda 3 platformada efir gidip dur. Gowumy ýagdaýlaryňyz, oňatmasaňyz, gowumy ilişler. Şugun tema kimin tarapynda diýilen temany bolgamakçy. Vatandaşlar, sesim gelýärmi? Ýazyň hany. Hemen bir illeşimiz tarapyndan şular ýaly şu wagt Türkmenistany illeşmeden kimin tarapyndadygyny, kimin adamlar kimin tarapynda boljakdygyny bilmeýändigini aýdýarlar. Yani adamlar, halk köpçüligi şu wagt hökümetiň tarapynda bolasy gelýärmi ýa-da şoňa garşy görüşýän aktivistler, kanun we hukuk talap edýän aktivistler tarapynda bolmalymy, şonu özleri belli bir karara gelip bilenoklar diýip şol barada da bir illeşimiziň maňa ýazan haty bar, şonu okap bermekçi illeşler. Hani ilki o sesim gelýärmi şu taýdan bir emessem. Salam ýazynar barýar kasede. Salam illeşler. Gowmasaňyz gelýär diýe bolýar. Han gelýär sesini diýe. Oňat Hajiýew hoş geldiňiz. Illeşler şu wagt hakykatdan hem adamlar illeşlenmez, raýatlarymyz kimin tarapyndan durjagyny bilenok. Ýani esasen hem halk köpçüligi, halk elbetde wlasty söýýär, halk elbetde wlastdan gorkýar, halk wlastdan gorkýar, wlasta hormat goýýar. Ýöne bu gorky, bu hormat goýmaklyk özlerini gowuny eltýärmi? Şu soraw bermelik bilen biz özümize. Yani biz gorkanymyz bilen siňekden gaçyp ýylana alganymyzyň peýdasy barmy? Ha şu taýda bir illeşimiz bize maňa bir hat urudypdyr. Menem onu siz bilen paýlaşmagy makul bildim. Dün TikTok'ta da okap berdim elbette. Ýöne meniň TikTok'daky günlük edýän efirlerimi öňkär alyp bilemok. Inansaňyzam meniň TikTok'um bilen hem uğraşýarlar. TikTok'uma bloklajak bolýarlar, elinden geleni edýärler. Bize mettirmejek bolýar. TikTok'da 2 tane hasabym var. İkisinden hem men edilen efirleriň videosyny alyp bilemok. Onu diýmek biz YouTube'da da şolary çykyş edip durmaly bolýar. Ha indi mentide bir illeşimiziň ýazan kimin tarapynda diýen maňa ýazan hatyny okap bermekçi. Ady hökümler ýöne esasy mazmuny. Kimin tarapynda? Salam. Adamzat döräli bäri tarap saýlamak we öz tarapyny beýan etmek belli bir döwürlerde halk köpçüliginden gizlenip saklansa da adamlar elmydama özleriniň haýsy tarapdadyklaryny bilýärler. Başda men Adam peýgamberiň ogullary bolan Kabil we Habiliň arasynda sadakasy kabul bolmadyk Kabiliň dälle, eýsem men Habiliň tarapynda. Bilýänsiňiz Adam ata döwrüne Kabil Habil'i öldürýär. İlkinji jenaýatem şonda emele gelýär we şonu şu taýdan has düýpden aňardan alyp gaýýar-da. Kabiliň dälle, eýsem men Habiliň tarapynda. Men Nuhun gemisine münmän arkasynda galan ogly we aýalynyň dälle, eýsem gämä mününleriň tarapynda. Men Ibrahim peýgambere odu taşlan dinsizleriň dälle, eýsem men suw getirip odu öçürmegi ýüregine düwen garynjanyň tarapynda.
Yani şu garynja da agyna suwja aşalyp şol Ibrahim aleyhissalamy oda taşlanlaryna şonu taşlama şonu söndürmek üçin gidip barýar bolun meni iň bolmana tarapyny belli diýär şolum. Men garynjanyň tarapynda diýär. Men Yusuf peýgamberi buya atan doganlarynyň dälle eýsem men onuň üçin göz ýaşyny döken Ýakup peýgamberiň tarapynda. Galy berse-de men Muhammed peýgamberimize azar berenleriň dälle onu goramak üçin şirin janlaryny gurban eden sahaba janlaryň tarapynda. Men Oğul hanyň, Sultan Sanjaryň, Alparslanyň, Mälik şanyň, Fatih Sultanyň, Yavuz Sultan Selim'iň we Sultan Süleyman ýaly ençime türkmen şahlarynyň we sultanlarynyň tarapynda. Men Döwlet Mämet Azadynyň mawtumuly atamyzyň gömüllü deryalar, ýykyldy dağlar, yetimler göz ýaşyny döke başlady. Orram sudan bolan haramhor begler ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady diýen setirnäki ýurdu bir ýanyndan ýykyp başlan haramhorlaryň dälle eýsem men ýurdu goranlaryň tarapynda. Men Seyit Nazar Seýdiniň Mowla Nefesiň mätäjiniň tarapynda. Men özüne, men köşk şahyry, beýik serdar senden soň bir jogun hem ýaşamaryn diýen gözel Şahuly wanyň tarapynda dälle, eýsem men göwnleriň şahsy Gurban Nazar Edizow, Kerim Gurban Nepesow we Berdi Kerbebaýew ýaly ençeme beýik şahyrlaryň tarapynda. Eýsem bugun men adyny agzap geçen şahsiýetlerimiziň ýoklugyna garamazdan olaryň hormat goýan mukaddeslikleri bolan söz azatlygy, demokratiýa, adam hukuklary ýaly adama adam bolan üçin hormat goýan adam gymmatlyklarynyň tarapynda. Ýöne men Türkiýe döwletine aramyzdan bir wagt giden ýaşlara olar ara geçip bölli, olary jaýlajak bolup alada galma diýen adam sypatly janlarlaryň dälle olar üçin göz ýaş döken, olary insanky ýoluna uradan we Amerikada, Ýewropada olar üçin aýat toýur okan doganlarymyzyň tarapynda. Bugun men daýy ýolbaşy bolan üçin eline gymmat bahaly sagat takyp, ýa bolmasa iň gymmat bahaly egneşikleri geyip, adamlardan özleriniň aýratynlyklaryny pikir edip, özlerini gaty ütköşük hasap edip gören pes düşünjeli ýegenleriň dälle eýsem men öýüne, çağajyklaryna halal çörek ýdirmeň aladasy bilen zähmet çekýän enatalaryň tarapynda. Men baý oğlunyň ýa ýegeniniň dälle eýsem men eline sagady ýok, könüje, eşigi bilen halal işläp gören ýetimleriň tarapynda. Men sen şatyr, sen özgök, sen marruh, sen arasda türkmen däl diýenleriň dälle men bugun söz azatlygynyň adamlara adam bolan üçin hormat goýanlaryň we ertirki gün her üredýän ädimim üçin ýeriň aşagynda da bolsa jogap bermeli bolarym diýenleriň we şol pikir bilen hereket edýän adamlaryň tarapynda. Bugunky gün bu bolup geçýän hadiseler bilmedik bolup, maňa degmedik gelen müň ýaşasyn diýen raýatlarymyň däl. Gysgaça men dünýäniň dürli künjeginde azat erkin durmuş üçin zähmet çekip, arasda durmuşda ýaşap gören türkmen doganlarymyň tarapynda. Men her bir adama özüniň haýsy tarapdadygyny bilmekligini arzuw edýärim. Hormat bilen ýetdir. Ne görüşüňiz ýaly watandaşlar. Görnähilek setirler biziň türkmenlerimiziň ýürek joşguny. Özlerimin Maltumul şahyrymyzdan şutada azak geçýärdi. Ine Maltumulu atamyzdan onu aktivist bolýan watandaşlar. Ýani şutada da bir üns çekesim gelýän wa ýeri wa gömüllü deryalar, ýykyldy dağlar, yetimler göz ýaşyny döke başlady. Orram sudan bolan haramhor begler ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady diýe. Ýani Maltumul atamyzdan wagty gelende öz hökümede bolan şo wagtda dolanurjylara bolan näliligini bildiripdir. Şoňa goşky ýazypdyr. Şolny haýyn bolup durmuş, şolny dönüp bolup durmy. Ýani şu zatlary bir tarapdan seretsek watandaşlar. Bu görüş her wagtym edilmeli görüş. Her wagtym. Munyň dostum ýok, munyň
düşmançylygam ýok. Bu edilmeli görüşdi. Ýurdun çünkü başyna getirilen adam eger wagty gelende gitmegi bilmeýän bolsa, wagty gelende oturan ýerinden turmagy bilmeýän bolsa, onda diýmek biz hemmämiz deň derejede durup görüşmeli. Çünkü şonda biz ýagty geljegi, bagtly geljegi barýar. O taýyp gelen hamana hususy kärhanasy bar ýaly. Özüçe anha awtowularyň renklerine çenli geldiler. Näme giyip, näme giýjegimizde, näme iýjegimizde, saçymyzyň renkiniň nähilik bolmagyny, ýani hemme adymyza garşýarlar. Bular biziň adymyzdan karar alar ýaly. O hukuky kim berdi bulary? Kim berdi bulary? Sen şu karar edip bilersiň, sen şu biziň adymyzdan şu karar alyp bilersiň diýip. Ya referandum etdimi? Ya bizim pikrimiz horuşdymy? Ýok, hiç adam etmedi. Yani şoň üçin ýerleşler görüşmeli, görüşüň hiç kaçan nemesi ýokdur. Pikir etmeň, Türkmenistanyň içindäki ýokary gatlak, ministrler we prezidentiň ýanynaky we baý gatlak, feodal gatlak, şolaryň hiçden bara öz durmuşyndan rahat idroýdamok. Ýöne olary elbetde häzirki gün ýaraýar. Şoň üçin olar sesini çykarmaýarlar. Sesini hem çykarmaýarlar. Ýani häzirki günde olaryň pulu bar, ýagdaýlary ýerine, maşgalasy ýanynda. Eger getirmek isleýän adamsyny çykarmak isleýän adamdan çykaryp bilýärler. Olar üçin hiç mesele ýok. Olar üçin durmuş gowy, olar siziň üçin görüşmeýär watandaşlar. Esasy udar, esasy taýak aşaky atlaga bede degýär. Iň aşaky atlak ortaky atlak diýip zat galmadyny. Ya baý we biram garyp atlak bar. Öň orta atlak bady näme-de bolsa, indi şol hökümet işgärleri bar. Aýlykly mollumlar, dutorlar, wraçlar, polis işgärleri, olaryň hemmesi garyp atlaga düşdi. Garyp bolan soňda şo köçedäki adamlary talap, şolar gorkudyp, şolaryň puluny mätäs bolup, 10 manadyna mätäs bolup, şolar gorkudyp, para horlugy baş goşýarlar. Baý bolsa etmezdi şonu. Yani tutuş budjet işgärleriniň hemmesini alagadan garyp atlaga salyp bolýar watandaşlar. Çünkü korrupsiýa baý gatlakda bolan o. Yani adamlaryň ýeter derejede pul gelip duran bolsa, aýlyk alyp duran bolsa, ne Ýewropalarda näme üçin korrupsiýa ornaşyp bilenok? Seýap diýsem olaryň aýlyklary özlerine ýetip dur. O ýoly başamoşanoklar onuň üçin. Onuň üçin awraýyndan mertebesinden gaýlanok. Biziňkiler nähili? Hökümet işgärleri geýinýärler akuratna, arasaja geýinen bolýarlar. Olary medeniýetli gedaýlar diýilýär. Medeniýetli gedaýlar. Yani medeniýetlice gedaý. Gedaýyň medeniýetli görnüşi. Birazjyk gastuк takanyp gad edip geýinýän görnüşi. Eger normal adam bolsa, biz aeroportda düşemizden öýümizde barýançak ýol uğru diňe talança duşýarys. Tamojnikler talaýa, migrasiýa işgärler talaýa, ýerinde çykanda şeýle, polis işgärler şeýle. Bir dokumenti bir ýerik bir idara barp öýtjek bolsaň şeýle, medeniýetli gedaý diýilýär bular. Özlerini honun ver sahip öğrendirler, onun yönü aslı gedaý şolar. Şoň üçin hem esasy bize degýär. Yani biz yine gedaýlar bir-birimize urşýarys, urşamyzda da. Biz näme üçin urşmaly, urşup ýaşamaly? Biz hökümet bilen asnaşyklam ýaşaýa bilýäs. Hökümet owru bolmasa, hökümet biziň hakymyzy iýmese, o medeniýetli gedaýlar hem maşenikler diýär, dogry aýdýar. Şoň üçin magtumlar tamadan watan haýyny bolmandyr ýa dönüp diýilmändir. Ana diýipdir, oromsudan bolan haram horbegler ýurdu bir ýandan ýyka başlady diýipdir. Hawa inni şoňa watan haýyny diýjekmi? Şu döwürde ýaşan bolsa, şol ýalam goşky düzen bolsa. Şey diýjekmi şoňa? Ýok. Şonuň üçin ýerleşler tarapymyz saýlamaly wagty geldi hemmämiň. Biz kimiň tarapyndan? Biz ýanky garynjanyň tarapyndanmy? Ibrahim aleyhissalamy oda diňen oda atanlaryna şonu iňolmanyna agzyndaky suw bilenjik şu garynjany, garynja şu tarapa gitjekdigini aýdanna şoň bilen gepleşip bilýän, şu şekillendirilýär da şonu ýalyp bolan. Sen nädip sen şu agzyň bilen şoň suwun meniň iňolmanyna tarapymy saýladym diýipdir.
güýjümiz ýetmese de men iňolmana tarapymy saýladym. Tarapym aýry tarapda. Yani tarapymy saýlamaly watandaşlar. Tarapymyzy. Eger biz halkyň tarapynda, kösenýänniň tarapynda bolmany bilmesek, biz öz-özümize ýamanlyk etdiğimiz bolar. Hem özüň kösenip, hem özüň o tarapda durmagyň özü nadanlyk, ahmaklyk, nankörlük, halk düşmanlygy. Çünkü halk kösenip durup taýda. Ha göreň zokmy her ýemiz her gün gürrüň diňe şu boldy durdy. Haçan ýol açylarka, haçan giderkä, haçan getirip bilerkä, haçan gelirlerkä gürrüň diňe şu boldy durdy. Yani nädip biz şu zatlar watandaşlar içinden çıkmaly. Iňolmanda tarapymyz bir saýlalyň, tarapymyz bir saýlalyň. Görüp oturýarsyňyz ene halkyň içinden hem çıkyp biriň edýän işçimiz ýamanlap oturan. Götükülüň üstünde göwünü kapdagyny adamlar görüp oturansyňyz. Şu zatlara birazjyk seredip öz tarapymyzy saýlamaly diýilen pikire geldik. Tarapymyz saýlalyň iňolmanda. Kösenýän biz, kösenýän hem şu garyp gasar diňe kanunam şolara değişli. Pikir etmän kanun o ýokary watlyga değişli durýdy. Kanun çıkan wagty ýene şol garyp basara değişlidir. Özlerine kanun değişli däl watandaşlar. Özleri ikişdükçilimi öz arasynda çekip durup beýle de birini tutan ýerine de kösäp berenlerini görensiňiz. Özleriniň nähelik kanuny syýlamaýanlyklaryny. Bolmaýa diýilen zady hökümetiň edarasyny edenlerini görensiňiz. Ýöne sizi bol çöp çalamyň içinde tutan ýerinden kösäp Seýap diýsen olar indi wezipany hyýanatçylykly ulanyp başladylar. Efiri YouTube'da goýaýdam diýä. Efir tagam YouTube'da çykyp dur watandaş men pikirimçe. Öňe watandaşlar öňe diýipdir. Men tarapymy saýladym diýä. Hökmany suratda saýlamaly. Gazal ýumrak sag bolun minnetdar. Bayramalla Alif, aleyküm salam. Goýmaýarlar, oňatmy? Can saglyklaryň oňatmy? Gowlaşýarmy? Ministrleriň Hudaýy ministrleriň barmat tutdurdum. Ekwaňyzdan bir perway bolmaň adamlar diýe. Dogry diýe watandaşlar. Häzir men size başga bir nemäni okap berin. Döwlet işçileriniň ählisi para hor, onuň üçin bulary bu sistemi oňat ýaşamaga gariwan bilen işleri ýok. O ýüzden hem bu sistema bozulmasam ýurdumyz hem düzelmez ýa ýurdun elitesi muny islemeýär diýe. Dogry diýär, ýurdun elitesi şu wagt sistemany gorap oturan. Halk köpçüligi köpçülik kösenýär ýöne bilimsizlikdenmi, jahillikdenmi, gorkudanmy ýene de o tarapy bökýän, o tarapy geçýän amma. Indi nähip bolsa aramyzdaky halkyň arasyndaky o tarapy bökýänçileri hemmämiz barmak basyp görkezler. Ina şu diýip, ýa men okap geçdimi? Halkyň arasyndakylar bir nemäni size okap berjek. Türkmenistandan ýene bir gelen hat, ýagny Türkmenistanyň elitasynyň kösenmeýänligini, Türkmenistanyň elitasyny hem üçin şu dostumyzyň iýleşiminiň aýdyşy ýaly muny islemejeginiň suwutnamasyny size okap berjek. Salam nur inim diýipdir. Gowy armada. Hemme zat hasam gowy bolar nähip bolsa, sen hem çağalaryňa gowuşarsyň. Seniň videolaryň görýärin YouTube işlese diýe. YouTube işlese görýärin diýe. Ýani Türkmenistanyň içinde de YouTube bir ony işlese bir ony işlänok, şu VPN-leriň üstünde uly oýunlar edip otur. Ýani milyon dollarlyk abarudyňlar satyn alyp o başardığından şu VPN-leri işleme edecek bolup elinden geleni diýen biziň hökümetimiz bar. Ýani biziň aýdýan sözlerimizden gorkýan, biziň diýen sözlerimizin täsiri olara gowy täsir edýän bolmaly, çekinýän bolmaly. Şoň üçin biz öz wezipemizi eder durarys.
YouTube'am näme şuun görülmese etir açyk görürdi illeşmede. Wagtykän türkmeniň wagtykän dipdirler. Yani dyrjaşar edere işem ýok, işsizlik. Yani bir hepden dowamında görürsiňiz bolun, görürsiňiz illeşler. Ha şu taýda Türkmenistanyň içinden gelen ýene bir paraxorlugyň tutnamasy. Gowum armada, hemmede tasam gowy bolar nesip bolsa, senem çağalaryňa gowuşarsyň. Seniň videolaryň görýär YouTube işlese. Üýtgemegini islemän ýören adamlar gaty köp bolmasa da bar. Mysal üçin, arada gepleşikleriň birine erkin uruluşyň awtobuslary işläp ýördi diýdim. Gaty dogry belläp geçdiň. Olaryň ýurda etirýän ýany gaty köp. Ol häzirem dowam edýär. Meniň öňkü awtobusy meselem boýunça diňläpdir. Meni öňkü telekeçidim. Awtobus käränetine berýärdim. O 76 adamlyk awtobusum bardy. Elbetde muny Türkmenistan hökümeti artdan geçirmegi bir kanun ýalyda gadagan edenden soň men iş edip bilmedim. Türkmenistan hökümetim öz ýakyn töweregindäki elitasyna işlemege mümkinçilik döretdi. Ni şolaryň edip görün başga oýunlaryna aýdýardy. Ol häzirem dowam edýär diýe. Olar çaraman bilen ýakyn gatnaşykda diýip etjeklerini edip görler. İnleri we ogullary çaraman otursa biziň adamy tutup biljek ýok diýip gata arkaýyn aýdýarlar. Çaraman Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Çaramanyň kimdigini siz bilýänsiňiz elbetde. Inni 25.09.2020 yani pandemiýa başlandy urundaky 2020-nji ýyldaky sentýabryň 25-ine edilen halk maslahatynda da toýly çarif gürledi. Menem diňledim şol gepleşi. Watanyna görkezdiler. Onu hem çaraman goşdurupdyr. Sebäbi Aşgabatdaky Merdem Diňjalyş merkezini onun adyna geçirdi, ona satdy. Merdem Diňjalyş merkezini Aşgabatda ýaşaýanlarymyzdan bilmeýän ýokdur. Şonu aldylar, onu ýetine görgülüne bir güne türmäge basdylar. Elinden barlardan aldylar. O bir adamyny ynjytmaýan adam şol. Şonu aldylar-da basdylar. Ve şoňa meňdeş bir giden bir güne adamlaryň basdylar, şo wagtlar. Eline näme bolsa aldylar. Ne haqqan ýerde ýatmaz diýe. Ýatmaz nesip bolsa olaň haklary hukman gaýtarylyp berler. Ýöne bir güne ýere basyldylar şol ýerleşen. Indi halk maslahatyna toýly çarif gürledi, watanyna görkezdiler. Onu hem çaraman goşdurupdyr. Sebäbi Aşgabatdaky Merdem Diňjalyş merkezini onuň adyna geçirdi, ona satdy. Ol hem uly biznesmen bolan bolup ýylleriň gyrýelenlerine göz gözdirip haram keýpini ýylanlar. 2018-nji ýylda Tatarstan döwletinden 200 sany öküzi getirip ýurda $300.000 gowrak ziýan ýetirdi. Yani 200 sany öküzi getirýär 2018-nji ýylda. Hani açın görün ýydan bu zatdan aşaklaryny Milli Howpsuzlyk Komiteti. Näme dogrymy ýalanmy? Açyňda ýydan da görün, görkezin. $300.000 gowrak ziýan ýetirýär hökümete ýurda. Onu gizläp oturanoklar. Toýly şarif görün peýdam $300.000 diýip dostlarynyň ýanyna aýdyp otýar. Yani görşüňiz ýaly watandaşlar, halkyň puluny owurlaman baýap bilenoklar. Halkyň hazinasyna el urup baýýarlar. Hemme ýerde de sistema bir. Şu Türkiýede de şeýle şol Türkiýanyň hökümetem şeýle dolandyrylýar. Halkyň puly hazinadaky milli hazina diýilýär o. Milli hazina el urýarlar. $300.000 peýda görýär o tarapdan hem $300.000 ziýan etdim diýip hökümete ziýan görkezip edýärler şonu. Marguş Ateli Mutun bäri ýandan satyn aldy. Onu hususlaşdyryp $2 milyon remontuny pul çykardy. Ol pullar nädip kazandyň diýip soraýan ýok. Sebäbi çary amandan organ işçiler hem gorkýar. Şonuň üçin onuň adyny tutýan ýok. Ne çaramanmış arkadaş, yani çaraman tuğulama. Yani haýsy bir ministrin aslında ýygyna şeýle şaha gidýär şon ýaly. Ýygy şon ýaly şaha gidýär. Onuň organ işçiler, görgüller bar, şo köçüdäki çilim çekip göreni ýa-da maskasynyň burnunyň ştajyna geleni gözläp görenden gidin de şunu ýaly adamlar tutuň da ha güýjüňiz, gaýratyňyz ýetýän bolsa. Ba bolsa gaýratyňyz. Hökümet işçileri
Ýokary kadiýet, ýokarky nemeler, goramalar. Näme seredýäňiz? Özüňiz şu ýurdu dolandyran bolýaňyz. Ýöne şular ýaly biz görüp otyr, halkam görüp otyr. Ýöne siz hiç sad edebilen okşalar. Çaramandan gorkýar diýe organ işýärler. Şonuň üçin onuň adyny tutýan ýok. Instagramda Marguş Atelliten çykýar. Ya bolmasa Toýly Şarypyň Ýewropada okuyan ogly Şahzada alt keseçilik 07 ady bilen Instagram ulanjysy ýollar olar üçin ýapyk däl, arkaýyn gidip gelip ýör. Arada owada da indi gidipdir her girip çykmak üçin 20 000 berýär diýip oglaýdýarmyş. Her ýurda girip çykmak üçin 20 000 dolar berýär diýýärmiş. Dato biziň üçin ýol ýapyk däl, açyk pastaýana diýýärmiş. Görýäňiz näme watandaşlar? Näle günegellik. Ýani onuň şu elita 300 000 dolardan gazanyp urup durka, hökümeti ziýan uçuradyp durka, şu wagtky sistemany pozulmagyny islermi? Şu wagtky sistemany elbetde gollar. Tiýap diýsem olar egoist. Olar diňe özlerini bilýär. Ertirkün ýurduň başyna bir bela gelse-de, ýurduň başyna bir düşman çoksa-da, şul adamlar goramaýar watandaşlar. Ýene sen men garyp şu garyp halk biz gorar şu ýurdu. Ýene biz gorar. Gördüňiz näme ha? Inni şey dip, keyp edip ýaşap gören adamlar bir zadyň ütgemegini islerlermi? Elbetde ýok. Soň sen ýaly men ýaly kösenip ýaşap gör. Şu zatlar halk bilmeli, her kim öz etmişine ýürügiş jogap bermeli. Bu pullar seniň meniň halkyň pulu. Mümkinçilik bolsa ýalaryn halk seni gollaýar. Gaýrat et, gelinmede de gaýrat etdi. Sagja bolun. Ýani türk myslagyna ýazýan hatlar watandaşlar şu. Gaýrat edin diýe, sizem gaýrat edin diýe nesip bolsa bir gün hökmany suratda näme gider, şonu illeşdirmeden haýyşdym. Ýokary gatlar Türkmenistanyň sistemanyň ütgemegini islemez. Siz olardan garaşmalyň. Biz etmeli. Sen men şu oturan illeşdirmez, diňlä oturan illeşdirmez. Biz etmeli şunu. Murat Gurbanowyň 10-njy ýanwarda ýollar, vilayatlaryň arasyndaky ýollar açylmagy üçin bir ýürüşler etmeliler. Şoňa vilayatlaryň ýollaryň açylmagyny gollalyň diýe. Gollaýan watandaşlar. Edeliň. 1-nji ýanwardan ýollaryň açylmagyny häkimliklere baryp talap edeliň. İş taşsaýyş edip edeliň. İşe gidip etmeliň şonu. Berýäne bir 5 milyon, 6 milyon onu nämesine siz çekinşip ýa gorkup oturýarsyz şu jaş 6 milyon aýlyk üçin. Ol tagama inflasiýaga öňüne gitip gitdi, ol erak gitdi opulmy. Kuhnyaňyzda da maýetana opul. Ondan gelin bar işimizi şol edeliň, görüşeliň, ýollar açalyň ýa-da daşa rutdaky, Türkiýedaky, Ýewropadaky garnaşsaňyz, Amerikadaky garnaşsaňyz gelip bilen ok siziň ýanyňyza. Gelip bilen ok. Näme üçin hem gelip hem gidip işläp bilmesin şol. Hem gelip işläp gidip arasynda ýylda bir sapar, iki sapar gelip gidip bilýärkä. Näme üçin 3 ýyllap, 5 ýyllap çağatyndan, maşgalasyndan, enatasyndan aýra galyp, näme bir ýol bolsa baryp gelip gidip bilen ok. Hatasyna görünüp bilen ok. İnsan kuwagtyna ýanyna bolup uğradyp bilen ok. Näme üçin biz şu puly şu derece hemme zatdan öňde goýýas watandaşlar. Hemme zady pullun öňde goýýas. Gelin şeýitmäliňde ýyllaşlar. Agdy birlik bilen ýollar açalyň, agdy birlik bilen ýollar açalyň. Barynja etmelerimiz, iş taşsaýyş etmelerini häkimliklere 2-nji ýanwardan başlap häkimliklere barmalyny. Näme üçin şu ýollar açylan ok? Men daşarutdaky dogan garnaşmy siziň üçin goýamok, siziň üçin kesemok. Siz kesdiňiz üçin men kesemok şu dogan bilen garnaşym bilen. Düýnüm efirimde gepleşildi şu zatlar TikTok'ta. Indi siz daşarutdan bir illeşimde aýdypdyrlar migrasiýa gullugy. İsteseňiz o taýdan uçotdan çykaýyn diýipdirler. Ýöne gidip bilen ok diýipdirler. Bunun öňüne etmek isleýän zady biziň illeşmemiň daşarutda galanlary daşarutda galdyrmak watandaşlar. Haýsy dünýede, haýsy ýurtda bar. Sen eger näme gitjek bolsaň,
Türkmenistan'a öz ýurduňa gitjek bolsaň konsulluğa baryp hasapda durmalyk. Nirde baňadyr? Men elimde pasportum bar bolsa, näme üçin şu pasportum bilen men şeýle alagadan bilet alyp gidibilem? Näme üçin men konsulluğa baryp hasaby durmalymyn? Ha? Men näme daşary ýurduň raýatymy? Öňe turistler salaňyz okduňuz. Ola indi düşünükli. Oho, öz ýurt, öz şu ýurduň raýatyna salaňyz okdyr. Şu ýurduň raýaty, o sizden soraşyp gelmeler. Men soraşyp gelmeýänem, soraşyp çykmaýanam. Şo düzgünü biz häzir boyun olsak watandaşlar, men size aýdaýyn, soňam şo düzgün şeýle gali ýaşandy. Şoňam şo taýdaky dowun garynlaşlarymyzdan ýüzümüzi, umydymyzy üzäýmek gali. Başga ýat bolan umydymyzy üzäýmek gali. Şoň üçin eger Türkmenistanyň içindäki ýerleşmeden hem etjek haýyşdym. Şu daşyndaky dowun garynlaşlaryňyz size kösenen ýeriňizde dollar iýerip durdy. Kösen mäňdidi. Wagtyna sizin üçin işledi. 12 saat diýmedi, 14 saat diýmedi, işledi, sizin üçin algady. Siz hem olara yer gelende wepaly bolmaly, borçly, wepalyk borjuňyzy etmeli. Baryp şo taýda hökümetden talap etmeli. Näme üçin siz bu halky beýdip daşary ýurtda daňyp kösäp, o ýurda getirmän köseýäňiz. Olaň içinde hassasy wa, bulaň içinde gidibilmeýäni wa, işlebilmeýäni wa, pul bermeseň hem äkiden oklar watandaşlar. 2000, 3000, 4000 dollaryň gurruňy agdalýar. Şoňa näme üçin biz getirdik şu sistemany? Biz şoňa ruhsat berdik, ýerleşler. Biz ruhsat berdik şu zatlara. Biz ruhsat bermesedik bolmaýardy. Häkimet halkyň aradasyny eden ok diýen. Dogry aýdýan mälik. Häkimet hijem halkyň aradasyny eden ok. We inni şu halk bir gedek galyp şu stoly ýumrugyny urmasa bir gedek inni şeýdi. Bir gedek urmasa şu hökümet halkyny sylan ok watandaşlar. Men size aýdaýyn. Şu hökümet inni halkyny sylan ok. Sylan ok. Çünkü bol şuwun içinde eden netdi, goýanly goýdy, muňa ýekeci adamym sen edýäniň näme diýmedi, diýbem bilmedi. Biren ha şu wagtda dören aktivistler diýip bilýär. Şolaryň tarapynda durup, siz şolaryň arkasynda gollaw bermeseňiz, aktivistlere biz değdirmez. Siz onun gatarkayn bolun. Ýöne sizin özüňiz kösenersiňiz, men size aýdaýyn, watandaşlar. Sizin özüňiz kösenersiňiz. Bir derek kösenen ýene sizin özüňiz bolarsyňyz, ýerleşler. Şoň üçin biz şu näme üçin görüş edýäs? Biz şu görüşi düýnem çoň gurulmaly etdik. Näme üçin edýäs şu görüşi? Biz şu görüşi watandaşlar, Türkmenistanyň içinde opozisiýa diýip bir zat ýok. Ýani Türkmenistanyň içinde opozisiýon partiýa bolan bolsady, men şu işimi etmezdim. Men şu opozisiýon partiýanyň içine girerdim de şo taýdan ederdim. Ýöne Türkmenistanyň içinde opozisiýa diýilen zat ýok. Näme üçin Türkiýede we, näme üçin Russiýada we, näme üçin Amerikada we, Ýewropaň hemme döwletlerinde we, Gazagystanyňda we, näme üçin bizde ýok? Opozisiýon partiýa bolman üçin ol edenini edip goýanly goýýar watandaşlar. Edenini edýär, goýanly goýýar. Oňa soraýan ýok, hasabam soraýan ýok. Pullar nirä gitdi? Näçe milliard dollar biziň girdijimiz we, näçe milliard dollar hazynamyza pul girdi? Näçe milliard dollar sen nirä näme harçladyn? Prozraçnost ýok. Şoň üçin bize näme diýseler diýip Allah otyrlar. Ana Türkmenistanyň öýde krizis, ykdysady dünýädäki bolup geçýän hadiseler biziň ykdysadyýetimize erwet täsirini ýetirýär diýip gurulýar. Öýde bolun Aşgabat syty gurup otyr, gymmat proýektler edip otyr, 15 milliard, 16 milliard dollarlyk işler edip otyr. Pulun ýok bolsa, näme üçin onu Atamynuk meýdana gidýän, pulun ýok bolsa? Yani pul ýok däl watandaşlar. Häzirem bar. Häzirem sizi haltasyny 50 manatdan uny dökün edip biljek ýagdaýda mümkinçiligi bar. Ýok bolsa şonu Gazagystanyň getirip bermäde mümkinçiligi bar. Sizi ýürüýte garyplaşdyryp şu burnuňyzy diňe şu aşak işe burnu sürünüp geler ýaly etmek isleýär. Başga iş etdiresler gana size. Sizi şol Novotovich, Novotunadur, o çörüň gaýget, unuň gaýget, çilim çekýän bolsa çilimini gaýgetsin, ara içýän bolsa aragyny gaýgetsin, hemme zady gaýgetip geler ýaly dik goýupdyrlar, ýürüýdi.
Yürüt edilýär şu zatlar vatandaşlar. Yani şoň üçin ýerleşler. Siz şunu ýatdan çykarmaň. Eger biz agzybirlik bilen şu hökümete garşy durmagy bilmesek, şu hökümet öz-özünden gitmejegini hemmeňiz bilýäňiz. Öz-özünden gitenok. Çünki konstitusiýany öň 5 ýyllyk möhleti soň 7 ýyl etdi. 2 möhlet oturandan soň mert turup gitmeli bolan gitmedi. 3-nji möhlete gaýtam 7 ýyl bolup oturdy. Innik sapar oğluny getirjek, soň altyny getirjek. Onuň önüne biz tans etdik. O oğlunyň önüne biziň çağalamyz tans eder. Oň altynyň önüne biziň altyklama tans eder. Şey diýip tans edip geçer biz öňünde. Arkadağa şöhret feýt geçer. Başga da etmez. Vatandaşlar. Ýurdy bir hojalyk basyp aldy. Yani adalet bağ bolsady men tapardım. Men näçe edek Türkmenistanyň içinde arda ýazdım vatandaşlar. Näçe edek ýazdım şu ardany. Ýöne bir gedegem öz hakymy, hukumy alyp bilmedim. Adalet bolan bolsady ýurdy kim dolanyrsa şo dolanyrsyň. Esas adaletli dolanyrsyň. Ýok, onam etmediler. Gaýtam üstüňden gülen ýala edip sana sen Mary welaýatynyň avtologu bilen ýok Aşgabatda girip bilmersiň. Ýok sen plan Lewap welaýatynyň avtologu bilen girip bilmersiň. Ýok Balkan, ýok Daşow. Ahalyň özünem salamak. Näme sen o taýyny eşek satyp aldyňmy? Näde aldyň? Eşek satyp ýurda aldyňmy diýilýär türkmençilikde. Yani eşek satyp aldyňmy ýurdy? Ya biz öň türkmenler her ýerimiz bir ýerde ýaşap gördük dänim. Sen atly nökörlüğü şo taýda öň Mongollar ýaşaýatdan Mongollar ýerimizden kowduň dänim bir şey edip getiren üçin sen şular ýaly hereket edýärmi? Ay öňüm siziň başyňyz jem däl, men siziň başyňyz jem etdim. Şoň üçin men şu ýurtda paşa boljak diýer ýaly. Düýnüň onu çende sen saglyk ministrdiň, Türkmenistanyň saglyk ministrdiň. Hatta şu dowrlar unitaz uğurlanyň barada kabarlar çykdy. Şol ministrlige gurulanyna unitazyň birini alypsyň, öňe gidipsiň. Yani yurt biriniňki däl, yurt hemmämiňki vatandaşlar. Yurt hemmämiňki. Yurt Marinkam, yurt Balkanynkam, yurt Lewabynkam, Ahalynkam, Daşowynkam hemmeriniňki. Sen alagadan ýok şu girmersiň. Aho Aşgabatda bar ministrlikler Aşgabatda. Men Wynujdan barmaly men şo taý. Pasolstwolar Aşgabatda. Bir ýurda gitjek bolsaň Wynujdan barmaly men. Onem üçin men Aşgabatyň girilgesinde maşynym goýmalynym, Aşgabatda girmeli. Näme üçin? Näme esasynda? Köçeleňe giňiş 3 liniýa, 4 liniýa o. Näme üçin men avtologum syganok? Näme üçin onuň rengi saňa ýakanok? No maşynyň nomerynyň başyndaky garaja datlaryna çenler sarap çykypdyrlar bular. Şu datlara çenler sarap başlanmasaňyz siz ýüregiňiz gara. Siz arsarajak bolsaňyz ertir gün gara kowşa da sarap başlarsyňyz. Gaşymyz gara diýip oňa da sarap başlarsyňyz. Gözüň gara diýip sarap başlarsyňyz. Uçup barýan guşa da sarap başlarsyňyz. Sen gara guş näme üçin meni ýurdumda gezip gördüň? Şizofreniýa derejesinde çykyp barýanyz. Näme diýäňiz? Özüňiz bileňiz. Näme soň çykýan Urganlyň kanalyna täze toý edýänler diýe prezidentiň aýdymynyň aşagyna tans etmeli. Olam aýtdy, ýygyny oňurup goýberdiler gaýtan biz türkmenleriň näme edip goýdular ana soňuny. Birinji onda diýdi aýalyňam prezidente bermelimi diýdiler. Ana Daşarutdaky edilýän videolar, komikler. Açyňda görüň videolary. Yani iň soňunda getiren derejeňiz ine türkmenleriň gelip geten derejesi şu. Bizi getiren derejeňiz şu. On soň siz diýäňiz näme üçin sen şuly iş edýän? Men näme üçin şuly iş etmeýin? Siz näme başga çykarga goýduňyzmy halka? Başga çykarga goýduňyzmy? Türkmenistanyň içinde opozisiýa barmy? Opozisiýa goýduňyzmy? Goýaňyz. Türkmenistanyň içinde döretdiňizmi burada? Hiç adam döretdiňiz? Bir gedejik. Sen edýän ýalňyş diýip ýa-da halkyň arasynda çykyp bir gepleşip näme derdiň wa diýdiňmi? Sen ýurdun paşasymy, prezidentimi sen? Kimdiň belli däl. Gör sen görün özüni jennetlik hasaplaýar. Bir çık halkyň arasyna, bir çykdy sonra görany.
O Serdar Berdimuhammedow halkyň arasyna çykaran bolup düzüpsiň ha. Lewa we barpdyr, mara barpdyr. Pakazuha spektaklyňyz. Dur diýe baka diýe. Soraýan bolun diýe bu diýe görkezmelik baka diýe. Aýarlygyny diýe satmak bolanok diýmiş. Bu ýa nädir geçe barla geçkiden olsaň aşakdan hakiki bakany çykarýar. Näme kim allaýaňyz siz beýdim? Kim allaýaňyz? Bizim özümüzi Allah bilmezsin biz onun içinde yaşap otursa. Sen halkara cemiyet ağlamak mümkün değil. O taygam diye öňden gepleşilen düzülüp koyulan adamlar salyalar diye. Bir oyun var o tuğulamy. Türkmenistany var. Ullukan Gurjok teatrına uğrudunuz Gurjok teatrına. Tutuş adamları bilen. Möjek Türkmeni goýun sürsüne uğrup taşladyk. Goýun ýalet koýdyk. Asly bir möjek ýaly türkmen biz. Düýne çendidan ýardymda düşýärmen ýaş wagtymyz olowa bulowa istekden urşman gaýdym doktor. Näle halk edip koýdyňyz türkmeni. Mümkinçilik para beren bolsaň gelini getirirdiň bütün halk eýledir gynata. Hawa menen para beren bolsam öz işimi hallederdim, öz işimi görürdüm belki. Ýöne men öňem para bermedim, öňem para bilen meşgul bolmadym. Öňem para berip işe de girjek bolmadym. Bolmasa menne de narkowyň tasdiklamasam diplom tasdiklanan ilim 30.000-40.000 dolar berip alýan gatka menne de var. Ýöne men şol hiç ýerde dolanmadym. Ulanmadym watandaşlar, ulanmaýan. Şoň üçin watandaşlar şunu aýtjaklarym. Kimin tarapynda biz? Biz kimin tarapyndadygymyzy belli edelim. Eger şu aramyzda da, halkyň arasynda da bizim tarapymyzda bolman, açaçan tarapyny belli edýän, o tarapdadygyny görkezýän adamlar we şolaryň biz terbiýe edip başlamaly watandaşlar. Çünkü bizim göz goýuny ýagdaýymyzyň üstünden ýene bir ýeriniň gapdalymyzda, maňlaýymyzda durup gülmegine ruhsat bermeliler. Bizim şu kösençli günümüzde üstümüze gülýänlere ruhsat berdirmeliler watandaşlar. Çünkü biz kösenýän biz, halk biz. Bize de ýene halkyň içinde oturup bizim üstümizden güljek bolýanlary terbiýelemekden başlamaly biz. Biz ilki bilen öz aramyzdakylary terbiýelemeli. Aktivistler biri bardy, ýaman gowy tuğulmy, gowdat görünýär. Ay soraýan näme şunýarak, näme helek şu aktivistler edýän işi, näme helek görýän diýende. Ay diýe, olar şeýle beýle diýe, ol näme birazjyk düşündürýän näme. Onuň diýe bir ýalňyşrak sorawyma jogap beräýse diýe-de, her kim bilýän zadyny ýalňyş jogap beräýse diýe-de, şundan bir şapbat gulagyny ýeňsesine goýýan onuň düzelýär diýe. Çünkü gözüňe seredip Türkmenistana bankyň kursu näçe diýsen 3 manat 50 tengeden bank berip dur diýsen bir şapbat ýersiň bolmanyň. Ýersiň bolmanyň. Ýok zady bar dik görkezse. Ýok. Gepleýäniň sözüň dogry bolsun iň bolmanyň. Şoň üçin illeşler bizim öz aramyzdaky gödel şaýlygalary, onjuk musaýbalary düzeldilen watandaşlar. Şolary düzeltmeli barynjy bilen. Şu öz illeşmeden arasyndaky. Şolary ýaly şey dip görün illeşmemiz bar bolsa, şolary biz ýola getirmeli barynjy bilen. Olary goýun sypatly şagallar diýilýär olar. Şagal. Yani öz behbidi üçin halky satmaga taýin şagallar diýilýär. Häkimiýet halkyň aladasyny eden ok. Watandaşlar bizim halkymyň aladasyny etmegini isleýän bolsaňyz, häkimiýetiň halkyň eline bolmagyny isleýän bolsaňyz, onu diňe ýeketek ýol bar. Olam halk agdy birleşip, halkyň içinden birini Türkmenistanyň hökümetiniň başyna getirmeli. Olaň tarapyndan gelip biljek her bir adam, olar tarapdan gelip biljek. Olaň getirip biljek her bir adamdan bize haýyr bolmaz. Bize haýyr bolmaz. Men Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň baş tutany bolanda da haýyr boljagyny ananamok. Çünki ol hakykatdan hem halkyň arasynda gezip gören adam bolsady,
köp spektakllara ruhsat bermezdi. Köp spektakllara ruhsat bermezdi. Näme üçin iň bolmanly boýlun proýektden çykyp işeden ok. Masal üçin sen bazara aýlanmana geldiňmi? Geldiň. Sen şoň tötenleýin hasapda ýok. Başga bir bazara da baryp görürler da. Sen üçin gurnulan taýynjy, gurnulan oýnuň spektakl oýnap gaýtmazlar da. Men şoň üçin inanamok watandaşlar. Yani misal üçin seni ak bazara diýip akitdilermi? Sen git belki cennet bazara git. Dünýä bazara git. Tapawdy ýok. Aýtmany git. Men şoňa ütjekdi. Şon diýip bilmedik bolsaň men senden nädip senden öz sen özüň gurnulan oýundan spektakldan çykybilmeýän adam sen halka nädip kömmek edip biljek, hyzmat edip biljek. Şeň ol spektaklaňyz geçen ok. Pakazuho halkyň öňünden ha men şu wagtdan görýän, o bamy soran bolýaňyz bir yumurtkaň bahasy 3 manat. Ne, biz daşyndakylar hemmämiz bilip otur. Çörekleň bahasy ýa-da durmuşyň ykdysady kynçylyklary biz hemmämiz görýäs watandaşlar. Bu saatdan soň gorkunyň ajala peýdasy ýok. Anha gorksaňam gorkmasaňam İstanbul'a ne sanana illeşimiz aradan çykdy. Şolar görgüller geçen ýyl şolar ýazat boldy. Geçen ýyl şolar ýazat bolundy, şolar sapa galdylar şolar. Ýöne pulsuzluk, ykdysady kynçylyklar şu zatlar şolary iterdi. Yatan ýerler ýaty bolsun paýerler. 22 sanak kimsine öwre 23 sanak diýe, kimsine öwre 30 diýe, her kim bir sana diýe. Sandan bilem dok. Hani şu arada Türkmenistan'ın prezidenti gynanç haty berdi mi Türkmenistan'dan, Türkiýe tarap, Erdoğan'a tarap, Bärik tarap. Ya da başga bir ýurdun prezidenti bize gynanç bildirdi mi şuň üçin. Bu gitdi Joe Biden'naky bir silalmy, näme almy şonu ýitgiler üçin gynanç haty bildirdi. Uratdy şolara. Yaranjaň o. Yaranjaňlyk edip etdi onu. Ýöne öz türkmeniňe adyna maýdan ok. Ýaşular ýa waka boldy, pajaly ýa-da boldy diýen ok. 20 näçe etken her düýnü küçgün boldy jaýlananlar. Ýa ikinji waka be. Şoň üçin watandaşlar biziň aladamyz ediljek ýok, biziň özümiz öz aladamyz etmeli. Onam näde etmeli? Onam diň agy birleşmeli, öz aramyzda inni goýmaly, ol agentmiş bol hawo biz hemmämiz şu ýurt üçin ýasmy. Bolly pişo. Düşmanymyz bar. Agy birleşmeli bizdiňe. Ýok planmış, ýok pyspadanmış, ýok olmuş, ýok bolmuş. Ol diňe olaryň şonu diýýäniň özü agentdir watandaşlar. Şonu ýatdan çykarma. Şonu diýýäniň özü agentdir. Çünkü agent diýilen zat ýok. Halk öz näçiligini bildirýär bu taýda. Bu tordy, başga zat ýok bu taýda. Hatta bir ýumurtka 4 manatdan näme diýerler. Şoň üçin efirim şu taýda gutorjak watandaşlar. Aýtjaklarym şolardan ibaret. Özüňiz netije çykaryň. Bir kimiň tarapynda başyny okan setirlerimi täzeden diňlen eger soňunda gelen bolsaňyz Türkmenistanyň içinden gelen bir illeşimden hatyny okap berdim size. Türkmenistandan illeşjemizden gelip biljek şular ýaly hatlara da garaşýan hangowşut@gmail.com ýazmaňyz garaşýan watandaşlar. Men häzir bir mut tuştaýdan ýazyp bilsem ýazaýyn. Hangyşmata men bärden ýazyp bilemok. Yani hangowşut@gmail.com nämämi ýaz tuştaýdan bir mut ýazyp bilsem. Bardymy watandaşlar bilemok, ýöne şol näme poçtamy uradyp bilersiňiz. hangowşut@gmail.com we harfy w e-mail adresime uradyp bilersiňiz. Sizden geljek hatları okumakçy içiňizden gelýän duýgularyňyzy beýan etmek isleýäniňiz bardyr.
öz pikir garaşlaryňyzy aýtmak isleýäňiz bardyr. Uradym Türkmenistanyň içinde bolýan korrupsiýa, adalatsızlyklar, bu zatlar bardyr. Uradym men size okap bereň. Elbetde kimligiňiz konfidensiýalnyst hökmen saklanar. Kimligiňiz belli edilmez, aýan edilmez. O kepilidir. İçindäki bolýan wakalar bize esasy gyzykly. Şu zatlar bize ýetirip durun, bizem onu size şu taýdan efirden okap aýdyp berip ýylyşdyrmyza ýetirip durar. Goý halkam bilsin bolýan zatlary, nämeler bolýar, bilsin, bilmäde haky bar. Bolmasa Türkmenistanymyz gülýaly how diýip görenler we bir topar ukuda geçip görenler we şolaryň oýanmagy üçin ören täsirli bolar. Ýagşy onda sag bolun hemmäňize. Sağlykda görüşelim. Sag salamat oturun.